Türkmenistan'ın Demirgazyk we Gündogor sebitlerinde ayazly howa dowam edýärkä ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Muňamar welaýatynyň Demirgazykdaky we Gündogordaky owalarynyň aglawasynda hojalyklary goý berilýän gazyň we elektrik energiýasynyň güýjüniň peselmegi sebäp bolýar. Welaýatyň daşky owalarynda hojalyklara aktyrylýan gazyň we togyň güýji gaz we elektrik peşlerini ulanmaga hem ýetmeýär. Ilat odun peçleri ulanyp ýylanmaga çalyşýar. Oradan çay gaynadyp bolýar. Ýöne ýaşaýjylar ijek naharlaryny daşarda odun ýakyp bişirmeli bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Mekteplerde we çağalar baglarynda otoglaryň sowukdygy sebäpli molimler we terbiýeçiler enatalara çağalaryny bir näçe gün öýlerinde alyp galmagy maslahat berýärler. Mekteplerin we çağlar baglarynyň penjerelerine sowukdan goranmak üçin plastik paketler tutuldy. Muňa garamazdan otoglar buýdýaly. Sebäbi olaryň ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Otoglardaky ýyladyş turbalary buýdýaly, çağlar üşäp dümewli ýerler. Diýip Marly ene anonimlik şertinde aýtdy. Mekteplerin we çağalar baglarynyň käbir resmileri munyň sebäplerini aktyrylýan gazyň güýjüniň pesligi bilen düşündirýärler. Käbirler bolsa gaz turbalarynyň juda könedigini, olaryň köp ýyllardan bäri çalşylmaýandygyny aýdýarlar. Bu hem sowuk howada turbalaryň ýarylmagyna we ýyladyş ulgamynyň hatardan çykmagyna getirýär. Etrap hassahanalarynda hem näsaglar ýylanmakda kynçylyk çekýärler. Köp hassa öz ýany bilen kiçi elektrik peçleri alyp barýar. Ýaşaýjylaryň ençemesi gazyň we elektrigiň güýjüniň pesligi barada gaz we prokuratura edaralaryna şikaýet bilen ýüzlendi. Ýöne oňy netije alyp bilmedi. Resmiler bökdünçlikleriň sebäplerini hem açaçan düşündirmeýärler. Ýöne yerli gaz edaralaryň käbir işgärleriniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä gazyň güýjüniň peselmegi ýyladyş hanalar bilen baglanyşykly. Sowuk howanyň gelmegi we suwlaryň doňmagy bilen ýyladyşhana eýeleri özleriniň gaz peşlerini köpeldýärler. Olar täze gaz sorucun asoslary hem oturdup başladylar. Bu hem hojalyklara aktyrylýan gazyň güýjüniň peselmegine, netijede olaryň gazsyz galmagyna sebäp bolýar. Adatça ýyladyşhanalaryň eýeleri guruply hojalyklar bolup, olar gaz edarasynyň ýolbaşçylaryna para berýärler. Olaryň ýyladyşhanalary çekilýän goşmaça elektrik liniýalaryna, peçlere, nasoslary, turbalara göz yumýarlar. Diýip gaz edaranyň hünärmeni aýtdy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy korrupsiýa jinayetlerine aýplanýan we öz etmişlerini boyun alyp öz-özlerini ýazgarýan elleri gandally adamlar görkezdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji dekabrda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Keňeşine Türkmenistanyň baş prokurory Serdar Mälikguliýew ýurdun käbir garly kärhanalaryna we Türkmen Howa ýolları agentligine korrupsiýa jinayetleriniň üstüniň açylandygyny hasabat berdi. Döwlet mediasyna görä Balkanawat garly kärhanasynyň direktory Juma Mehmet Hojaýew kärhananyň däne saklaýjy bölüminiň başlygy Ezber Gylyç Baýjanow bilen öz jogapkärçiligindäki garly önümlerinden bir kanun unu we kepeg öndürüp olary bir kanun satmakda aýplanýar. Şeýle-de Bäherden garly önümleri kärhanasynyň däne saklaýjy bölüminiň müdiri şol bir wagtda kärhananyň wagtlaýyn ýerine ýetirji direktory Guwanç Tähedow buğdayı bir kanun satmakta we döwleti aýratynly meçberde ziyan ýetirmekde aýplanýar. Resmi media jinayet jogapkärçiligini çekilen resmiýetiň hadyýetin hökmi bilen 12 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini habar berýär. Azatlyk radiosu ýylyň dowamyna ýurdun dürli sebitlerine ýylatyň ýeňillikli un paýlaryny almakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary galy berse-de ýurdun käbir künjeklerine ýerleşýän garly kärhanalaryna girişilen derňewler barada habar berdi. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine baş prokuror Türkmen Howa ýolları agentligini korrupsiýa jinayetleri barada hem hasabat berdi. Howa gatnawlarynyň başgurlugynyň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Kerim Kerimow daşary howa gatnawlarynyň uçur biletleri üçin dürli raýatlardan para almakda aýplanýar. Onuň tanyşlary Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Abduresul Mammadow we Çary Meredow arada durup uçur biletleri üçin para alyp bermekde aýplanýar. Şeýle-de uçur biletleriniň satyjysy Cennet Goçgorguly we Raýat Toýguly Artykniýazow bilen dilleşip uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden para almakda aýplanýar. Daşary ýurt howa gatnawlarynyň uçur biletlerine bagly korrupsiýada aýplanýan adamlar sentýabr aýynyň dowamyna müşterilerden para alanyklaryny döwlet telewizionysyna boyun aldylar. Döwlet mediasyna görä kaziýetiň hökmi bilen howa gatnawlarynyň başgurlugynyň başlygy Kerimow 13 ýyl, bilet satyjydy Goçgorguly we 8 ýyl 3 aý, Raýatlar Mammadow we Meredow 12 ýyl, Artykniýazow 11 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi.
Azatlyk radioda hususan Türkmenistanyň pandemiýa bilen bagly halkara hereket çäklendirmeleriniň tapgyrlygyny gowşadylyp başlanmagy bilen uçur biletleriniň töweregindäki kynçylyklar, biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para bermäge mejbur bolýan ýolagçylar barada habar berdi. Resmi media uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden paralan howa gatnawlarynyň başlygynyň hemde birinji derejeli bilet satyjysynyň öz wedipeleriniň hyýanatçylykly peýdalananyny aýdýar. Şunlar Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde grip dümöw alamatlary bilen keselleýän adamlar köpelýär. Hasahanalarda we saglyk öýlerinde derman tapdyrmaýar. Raýatlar döwlet dermanhanalarynyň dermanlarynyň hususy dermanhanalardakydan has gymmatdygyny aýdýarlar. Dümewlen raýatlar köplenç maşgaly lukmanlaryna ýüz tutýarlar. Şäherdäki saglyk öýleriniň altysynda we olaryň şahançalarynyň bäşesinde syrka we adamlaryň juda köpdigini sinasa bolýar. Adamlar 85 manat töläp analiz tapşyrýarlar. Lukmanlar näçeglere ýazyp beren dermanlaryny golaydaky döwlet dermanhanasyndan almagy maslahat berýärler. Olar munyň sebäbini saglyk öýünde dermanyň gotaranlygy bilen düşündirýärler. Dip habarçı aýtdy. Döwlet dermanhanasyna baran raýatlar lukmanyň görkezmesiniň bardygyna garamazdan dermanlary dol bahasyndan satyn almaly bolýandyklaryny hem belleýärler. Döwletiň saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasy hiç şeýle ýeňillik döretmeýär. Lukmanyň görkezme hatynyň bardygyna garamazdan hemme dermanyň we sanjymyň bahasyny dol alýarlar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Üstesine de döwlet dermanhanalary dermanlary has gymmatdan satýarlar. Ýaşaýjy döwlet dermanhanasynda 800 manat baha kesilen dermanlary hususy dermanhanadan 620 manada alandygyny hem belledi. Garabazarda dollar arzanlap başlasa hususy dermanhanalardaky dermanlaryň bahasy ýuwaş-ýuwaşdan arzanlaýar. Ýöne döwlet dermanhanalarynda şol bir nırx saklanyp galýar diýip habarçy aýtdy. Geçen hepdeden bäri ýurtda dollaryň gara bazar narhy durnuksuz bolup, hepdäniň ahirinde 20 manatdan 16 manada çenli aşaklady. Ýöne şu hepdäniň başynda ýene 19 manada çenli gymmatlady. Häzirki wagtda dümewlen raýatlaryň 5 günlük dermanlary we sanjymlary tas 1000 manada barabar bolýar. Bu çykdagylar ykdysady kynçylyklar sebäpli grupdan düşen köp maşgala agram salýar. Soňky günlerde Türkmenistanyň dürli künjeginde grip dümöw alamatlary bilen keselleýän adamlar gözü görteli köpelýär. Bu waka Türkmenistana hususan da ýurduň Demirgazyk we Gündogar vilayatlary bolan Daşowda hem de Lewawa aşy sowuk howanyň aralaşan mahalyna gabat geldi.